ikimiz diye şotak değil diye. Men doğrusu korkyan gitmege. Потому что men takoy zatlar eşten bu koyan videolarım üçün meni podstavit etjek bolamam. Hiç ýagdaýda gön aýtandyryn. Narkotik oklap, yine burada o zatlar bilen men hiç il argatnaşyk yok. Bütün owa garyndaş, dogan garyndaş hemmesi bilýändir, owa goňşula zatlar bilýändir. Podstavit etjek bolamam. Sebebi Novgoddan ýöne üýümiň agzynda maşin durýar. 2 maşin bolup çalşýaly. Goňşulamam jaňa da aýtdymaň, onu men baştan inanmadym. Soň hakykatdanam görsem nagla durýaly. Maşiniň içine oturup çık, men onu suraty aldım. Suraty alanymdan gaçyp gitdiler yalandan. O oglumyň ýanyr maksat kim berdi, maksat ýaşaýarmy diýip. Hiç il ýagdaýda men podstavit etjek bolamam. Takoy zatlar bilýändir, takoy zapislanman bandyr mende. Takoy videolanmandyr. Siziň näme etýän işleňiz. Tak işte o zady ýatdan çykaryň. Sebebi men berdediňe dogry zat gepleýän, arasy zat goýan, hormatly prezidentimiziň wezipe belän adamlarynyň adalatly işlemegini isleýän, talap etýän. Men raýat, biz üçin prokuratura işgär näme üçin belänýär, biz üçin barynda hondan märse çykdaşyna garaş diýen Sudiýa, liboy komitet bolsun, liboy işgär raýat üçin bellenilýär. Hormatly serdarymyz, size bizi halkyny ynyn, siz şo bizi gözärýälik. Bellenýäňiz şo wezipe bellenýäňiz. Men inanmaýan, indi balkın hiç il işgärine inanmak men. Indi şu doказательстволам bilen men nirä gitmeli? Şu videolarymı repost edin, пожалуйста. Bir adalatly işgäriň öňünden çykar şu videolarym. Hamany maňa maslahat bersin, sen şu palan ýere bar, şeytan alıp çykýan diýip, näme üçin? Ol oglan bu bolýardy diýe, amisat düşüp geler diýe. Näme üçin günäsiz gidip amisat düşüp gelmeli? Her kimiň çagasy bar, işden çykarylyp gidildi ola. Bir oglan Dragon firmasynda işleýär. Şol oglanyň işe alınýarmy? Alınmaýar, şol günäli bolup dokazat, günäli diýip şol karoç aňryksa şol izne alınmaýar. Näme üçin gitmeli günäsiz adamlar? Näme üçin bolýardy amisat düşüp gelýär diýip çykyp gelmeli? Şu videolarym bilen men nirä görmeli? Пожалуйста, maňa maslahat berin. Sizin iyi berýän jogabyňyza men wapşe düşünemek. Adamlar şu derece ýadyrýan eken, komentarda ýazmaň, şeýle gepleýän, beýle gepleýän diýip men adam bilýänmi, gaharyň welýär bir hili неприятно bolýar. Haçan sen dogry zady bilýäň, onuň aňyrdakyle bara, sen samsyk görjek bolýarlar, bir hili obratnysynda kazat etjek bolýarlar, adam ýaman bolýan eken şonu seredin. Öňkü videolarymda aýtdym, 3 ýere ardamyz okladyk diýip bellak geçdim bilýäňizmi? Şolardan diýdim adalatly çözmeklerini haýyş etýäni ardamyz okladyk. Ene adalat Türkmenistanyň adalatçynyň diwany diýen ýerden ene bize jogap geldi. 3 ýerden şonýanyk jogap geldi seredin. Adalatçy hakynda Türkmenistanyň kanunyň 26-njy maddasynyň 1-nji böleginiň 3-nji bendine esaslanyp sizin yakın qarındaşlarınızın qarşısına qozalan cinayet işi boyunca deslapqı derňegiň qaytadan geçirilmegi barada. Qaytadan geçirilmegi barada derňew hareketlerini geçirilen hukuk goraýjy edaranyň ýokary edarasyny ýüz tutmak hukugy bardygyny düşündirýär. Men näme aýdyn şaýdy? Biz bilýäs onu. Apelasiýa bir täzeden sud etdirme hakymynyň badygyny bilýäs. Men uje bara başyma aýlanýar şeýle gepleýän, uje gözüm garaňsyga başyma aýlanýar. Biz şu zatlar bilýäs özümiz. Ýöne düşünýäňizmi, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäherinde sudumuz geçirildi. Şäher prokuraturasynda işimiz alınıp baryn başdana gora diýildi. Sülçü söhbet soň begen jap bardy prokuraturasynda Gowkar sudiýamyzam Gowkar. Düşünýäňizmi, doказательствоны şeýle öňüne ýaňa, ine doказательство şol oglanyň maşin bilen gelip kakanyny, zadyny heme de doказать etýän diňlän okla. Siz düşünýäňizmi, diňlän okla. Biz häzir oňa ýene apelasiýa bersek, olar ýene de şonýanyk etip iş ýapyp goýberýärler.
Biz şoň üçin Aşgabatda yazdyk, şoň üçin siz gaýrat edin, bir zat edin diýip, bize dokazatçylyk var diýip, biz şoň üçin Aşgabatda yazdyk. Men mana ters gepleýän bolmagym mümkin, grubrak gepleýän bolmagym mümkin, gaýrat edin, oňa bagşlan ümsermäň. Näetip geplejem bilen muktasar, janym ýa. 3 ýerdenim şeýtip jogap geldi. Indi seredin maňa. Näme üçin Balkan welaýatynyň, Balkan Nabat şäheriniň işgärlerini hiç ýyl ynanamyz ýok. Ine gön aýtsan ynanamyz ýok. Men lişni özüm ynanmaýan. Gowheret sudiýada ynanamak, prokuraturasyna da ynanamak, goradyelyna da ynanamak. Oň sebäbi men birinji videolarymda goýup geçendir. Ine ikinji. Sud bolýar. İki tanaga patsirpevşi, biriň ady Begenç, biriň ady Kerwen İslam. 3 tanagym jenayetçi goýdular. Ýöne o uşda 15 oglanma. Ine üçünem jenayetçi goýdular. Ine şu patsirpevşi iki tanaga, şuna patsirpevşi şolun üstüne batylyp gidip otyra, şu 3 oglana 7 ýyl berildi, dogry dämi? Şu patsirpevşiň biri maňa dün jaň etjäni, Begenç maňa jaň etdi. Dogun meni bagyşla, men günä iş etdim diýe, men nire gitmeli bolsa gitjek diýe, sen diýe Aşgabatda gel diýe, maňa şey diýe, ine düýün jaň et diýe, ýöne ýyglydna jaň et diýe. Men ýa şu sud bolandan bäri diýe, men özüme ýer tapamak diýe, men günä iş etdim diýe, men ýa batylyp gitsem gideýin ýalyn pakazaniýa beren üçin meni gorkudylar diýe, men gorkdum diýe, şoň üçin şeýtip diýe maňa pakazaniýa berdirdiler diýe. Men diýe nire gitmeli bolsa, nirde näme aýtmaly bolsa aýtjakdy. Indi şu patsirpevşiň öz jaň atyp maňa şey diýipdi. Ine şoda dokazatçylyk var, dogrydan men sesini, конечно, men sesler hemmesini seslerini zapis etýän. Ine şoň zapisi var. Men ýene şu zapis bilen ýene şu öňkü sud bolan ýere barayynmy? Maňa sowet beragyn, пожалуйста. Men ýene şu sudiýa barıp şu zapisi dinledeýinmi? Ya prokuratura barıp şu zapisi dinledeýinmi? Ine patsirpevşi şey diýipdi diýen, oxam maňa näme diýýär şoly? Näme diýär ola? Günäsiz 3 tane oglan basyldy, çykaryň şonu. Çykarylsyn, günäsiz dokazat etjek diýän men jan dogun. Men uja damagma agyrkypdy şey dokazat etjek. 3 mana ine o patsirpevşiň de özü goşulşypdy maňa. Men aswidjetil. Ine patsirpevşiň özü goşulşypdy maňa. Sowist presnutsy etipdir. Men başından ayak diye, men bilýän o urşy diye, dogon diye. Sene diye aňarda oty, o gelip diye maşin bilen kakyp başlan ýerinden görüp başladyň diye. Ýöne o urşuň diye başından diye, men bilýän diye, men şu zatlar aýtyp berjek diye. Generalny prokuratura geldi diye Aşgabatda maňa. Ikimiz şu takı değil diye. Hakykat başyma aýlanýar, şey jan çykyp gepleýän, ysgyndan açan. Urşuň başyn diye, men bilýän diye, maňa diye Kerwen İslam diýe jaň etdi diýe. Mollam sen nirede dip diýe. Men apçeň ýandan geçip barýan idim diýe. Geldi diýe, öňüne batyr otýdy maşyn, onu ýerine mindim diýe. Oxam diýe, özi diýe, gaharlydy diýe. Gaharly. Soradym näme boldy diýene, şoň diýe gedýäni bar diýe. Şu Kerwen İslam diýe, halaşan gyz bar diýe, maşgalasyndan başlady. Şoň üstüne urş başlady diye hakykatdan men disletine bilmeýän ekenim, şu bilýärtinde diye hakykatdan şoň üstüne urş başlady diye. Bilýärtinde de diňe Wakirov mirat bilen gündogdy täşli belan ojagy boynuna alman, nijis kakılanny, kakıldyňmy? Sen utançdy, sawa men kakdylar diýip alda boynuna. Ine şoň üstüne ine gündogdy täşli Wakirov mirat bilýärtinde şu Kerwen İslamyna şolun arasında dava bola gyzyň üstüne bolan eken dava akas on maňa şu dün şu Begenç aýtdy. Dogonum diye urşuň baş şoň üstüne başlany. O diye maşynyň içinde piyan diye nerden işletip diye Bambeýe bardy diye o oglanlara jaň etdi diye. Elnäki köpsi elnäki işleýän oglan ýa jaň etip diye şoňunam diye şu batyryň doglagyny diýemnem. Zapiste bahemedi. Men nerden işleden soň ara basmasymdan aýtjak bolan şu zatlar gaharmely. Bambeýe bardy diye şu oglanlar diye maşyna mindirdi diye. 5 oglan diye maşyna men bilen 6 İslam bilen 7 diye.
Batır diye gitmeyli gerek değil diye baydığını İslam arkasını ödümdür yani neyme çıktıycı olsa ödüm çıkar yani yap yani yür deyip diye al kıttı diye. İçkili ödlerim diye. İçkili yağdaydı men diye metcidin yani düşürcek oldu diye. Men pikirim diye ay Bart men moğla deyip silarla Bartım düşünüş bolur deyip diye ay yok düşmeyin maşinden deyip diye gittim şolabilen niye maşinden düşüp kalmadım diye. Barip diye kalktı diye teşliğini gündoğ deyip teşliğini kalktı diye anırda diye öyle ki yeni bir oğlan çıkvar ayca sivciyetiler şo da diye yönü şo dinlenmet diye adı ne hemen de nerinçlerinde atlar yardımdan çıkara kalktı diye kaklan men ya şo da atlar aytmadı men sebep korkuzula diye men sebebi balkana men hiç kim dinlemeye diye İslam öz sözünde ne zapisinde var İslam sebep olur satın aldı diye indi men nirak varmalı Balkan diye Balkanın prokuraturasını satın aldı diye indi men nirak varmalı iş otak var enmeyene otak diye bar oturma diye Balkanın diye İslam satın aldı ödü diye. Ödüm diye men açtım üstünlük diye çıkarttır diye men açamak men diye çağırdılar diye İslam'ın ödü üstün açtı diye. Bir sözüne miliseli onu soyacak olup üstün açtı diye. Men hazır polisan işgärlerini takoy etip soydur yarın. Karışın siz. Aporundaki video nerede? Aporunun videosu nerede yok ol gitti. Edil şu urşun balon yerine düşüp duşa kamera. Hanşo? Ödüm yürüytü. 31. kvartaldaki duran apornan kamerası yürüyte şoň üçin goýulan şu aleýe üçin goýulan edil şu daq çıktan şu kamera. Tapıngda şu kamera bole men aldayan bolsam şu kameranı tapıngda dünýä sen aldayan ine kamera edip getirin yüzüme men. Men diýdi bol şalyk aýtjak dip ine şu bergen zapis var men şok rahat kalktı diye barp diye kalktı diye şota bolýa diýdim. Men diýdim prokuraturada diňe tutandadım. İslam'ın özü gelip kalktı, maşini bilen oturan oğullar aleykan içine girip kalktı, içinden dedim 5-6 oğlan dedim, gelip uruşup başladılar dedim. Şu oğlanlar prokuraturada iş alınıp barılyar ha, yok edilip korkadılıptır, bu da İslam'ın bir ödyalığı korkadılıptır şataydı. Yok edilip korkadılıptır, anasam del gördünüz değil mi? Men aldamok, Paçar Piyavuş'un özü bana canat bir şey diye, şol oğlanla battı diye, çağırılmat diye, yok edilip diye gördünüz değil mi? Doğruda hiç kaçan insonuna doğruda sıravına yüze çıkyandır. Yine kim bizayet kalan olsa, kim pul alan olsa, baştan şu urşun üstünü kim yapan olsa, videolar kim palan olsa, hadir hem zaydın yoş üstü açılıp başlar. Hadir kömök etcek açmanı men. O bazı apisler aytacak da yoş dön hadir zapisden öz çıkıp başlaya. Men dedi o kalktı dedi, Nämet dedi, uçtu dedi, anırda dedi, sut balona dedi, bana dedi, var kellan çırkel deyip ayttılar ha dedi. Men kellam gaw dedi. Men daşa dedi, men gadırdan uranok diye, enişmat basılı yatan oğlan var ha. Şo urdu deyip, şo kabuton uranyalığı etip, ona yedil verdiler ha. Aba aytacağım bana, men uranok diye. Men urdu deyip aydamak diye. Nida kazınla uruldu, Nämet, 15 oğlan gördünüz değil mi? Yandan men akası ayttım ama maşinen köp oğlan düştü. Akaz etse doğru olup çıktı. Maşine oturan, içine oturan oğlan aynı şu beğeneceğim. Ödaydı oti 7 oğlan olup geldik deyip. Yine anırda 7 oğlan oti, papa uçayet 6-7 oğlan oti, Aleyka'da. Bula 7 oğlan mı? Bunun üstüne uçmağına öyle. Duydansız gel akacak. Kalk ya. Şutayda, yine adamla dinleyendir amin. Yine düşünüksüz aytcan bolsam men uspakoyçu etmiş täzeden gurun vermelidirin. Siz dinlen komentarida yaman zat yazmaň.